Balkan vilayatynyň Türkmenbaşy şäherinde şol sanda awada syýahatçylyk zolugynda giň gerimli arasaçylyk işleri geçirilip başlandy. Bu işlere şäheriň jemaat hojalygy müdirliginiň işärleri bilen bir hatarda büdjet işärleri we talipler çekilýär. Bu çäreler ýokary derejeli döwlet emeldarynyň. Käbir maglumatlarda öňkü prezident häzir halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň Sewitde amal etmegi mümkin saparyna görülýän taýinlik bilen baglanyşykly. Azatlyk radiosynyň bu ýagdaýlar barada maglumat berýän Sewitde habarçysy we çeşmesi esasy taýýarlyklaryň awazadaky Tokoy zolugynda we Türkmenbaşydaky Newiti gaýtadan işleýän zawodlar toplumuna we deňiz portuna ýanyşyk ýerlerde geçirilýär. Deňiz kenarynyň goloýundaky hasyl otlar arasylanýar, Tokoy zolugundaky baglary ýydyk etmek, Guran baglary we arçylary aýyrmak, ýerine başga nahyl ekmek işleri geçirilýär. Diýip ýagdaýdan habarly Balkanly büdjet işgäri anonimlik şertinde aýtdy. Çeşmämiz bu mejburi arasaçylyk çärelerini 2500-den gowrak büdjet işgäriniň we orta hüner mekdepleriniň talipleriniň gatnaşdyrylýandygyny belledi. Beýlik etraplardan jemaat hojalygy müdirliginiň işgärlerini ýatymlaýyn getirýärler diýip çeşmämiz sözüne goşdy. Yerli häkimetler arasaçylyk çäreleriniň sebäpleri barada maglumat bermeýärler. Ýöne habarçymyz we çeşmämiz bu çäreleriň ýokary derejeli döwlet emeldarynyň käbir maglumatlarda öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň Sewitde amal etmegi mümkin saparyna görülýän taýýarlyklary bilen baglanyşyklydygyny aýdýarlar. Uly Berdimuhammedowyň iş sapary bilen ýakyn günlerde Balkana gelmegine garaşylýar. Onuň bu saparynyň dowamında Türkmenbaşynyň deňiz portuna baryp görjekdigi, käbir etraplardaky owu hojalyk şertlerini öwrenjekdigi we awazadaky mehmanhanalary gözden geçirjekdigi aýdylýar. Ýönentek anyk resmi bir zat aýdylmaýar. Diýip çeşmämiz belledi. Bu sapar we oňa görülýän taýýarlyklar barada adat çawalşýaly ne türkmen häkimetleri ne de media serişdeleri habar berýärler. Şol sebäpli bu saparyň amala aşjakdygy ýa-da aşmajakdygy, şeýle-de anyk kimiň ýa kimleriň Sewitde geljektigi soňky pursada çenli nämälim bolup galýar. Adatlyk bu barada vilayet we şäher häkimliklerinden kommentari hem alyp bilmedi.